Türkmenbaşyda yerli belgesi bolmadyk awtologlar saklanýar we başga vilayetlerden gelen däkmet migrantlaryny tutmak üçin reýtler geçirilýär. Bu aralykda deňiziň kenaryndaky başga bir şäherçede Hadarda dynç alýanlar kowulýar. Türkmenbaşy şäheriniň polisiýasy beýleki tebetlerden gelýänleri kowmak çärelerini güýçlendirenligini 29-njy ýylda Azatlygyň Balkan vilayetindaky habarçysy maglumat berdi. Polisiýa işleme üçin bu ýere gelen içerki migrantlary tutýar, başga vilayetleriň belgileri bolan awtouloglary saklaýar we tinini satýan aýallary anyklamak, botoksly hemde tary tasla aýallary saklamak üçin reýt geçirýär. Dip Azatlyk radiosynyň habarçysy aýtdy. Onuň sözlerine görä yerli belgesi bolmadyk awtologlaryň 230-dan gowragy jerime duralgasyna eltilipdir. Barlykda kenar ýakasynda ýerleşýän beýleki owa şäherlerinde hem reýtler geçirilýär, hususan da Hadarda dyn jalyan adamlar kowulýar. Beýlik vilayetlerden gelen käbir adamlar Hazarda dinjalýarlar. Sebäbi bu ýer awazadaky ýaly gymmat däl. Maradan Hazara çelne adam başyna 500-600 manat taksy bilen gidip bolýar. Sanjym şahadatnamysy bolmasa da Hazara 100 manat berip girip bolýar. Dip Azatlygyň habarçysy aýdýar. Hadar deňiziniň kenaryndaky oturumly ýerlerde dören bu ýagdaý tomuz mövsüminiň orta arasynda ýüze çykdy. Balkan vilayetiniň häkimetleri bolup geçýän wakalar barada resmi düşündürüş bermeýärler. Yerli çeşmeler bolsa häzirki reýtleriň ýurt baş tutanyň we hökümet agdalarynyň tomuz dynjalyşyny adatdaky ýaly awgust aýynda Hadarın kenarynda geçirmegine görülýän taýýarlyklar bilen baglanyşyklydygyny aýdýarlar. Awaza 1 awgustdan ýapyk bolar. Sebäbi bu ýere ýokary derejeler etmeýärler we olaryň maskala agdalary geler. Dip efirde adynyň agdalmazlygyny soran çeşmeleriň ýene biri gurrun berdi. Polisiýanyň reýtleri yerli ýylaty dynjalyş mövsüminde ýaşaýyş jaýlaryny kirä bermek, söwda etmek we hususy ulaglar bilen gazanç etmek mümkinçiliginden mahrum edip olara ýaramas täsir ýetirdi. Däkmet migrantlary hem girdejilerini ýitirýärler. Bu ýere başga vilayetlerden gelip gazanç edýän zähmet migrantlary hem girdejilerini ýitirýärler. Şeýle ýagdaý tebetde satanam dynjalys mövsüminde ýyzygderli ýüze çykýar. Iýul aýynyň başynda Azatlygyň habarçylary ygtybarly çeşmelere talyglanyp prezident Serdar Berdimuhamedowyň ýakyn garyndaşlarynyň dynjalmak üçin Awaza milli tähatçylyk zowlagyna barandyklaryny habar berdiler. Şonda prezidentiň garyndaşlarynyň gelmegi Türkmenbaşy şäheriniň ýaşaýjylary üçin dürli oňoýsuzlyklary döredipdi. Şäheriň käbir köçeleri, bazarlary we söwda merkezleri günde birnäçe gezek ýapylypdy. Awazada dynjalyan beýleki vilayet ýaşaýjylary öz öýlerine gitmek üçin howa we demir ýol biletlerini satyn almakda kynçylyk çekipdi. Şol bir wagtyň özünde de Balkan vilayetiniň diňiz kenarlarynda ýylata suwa düşmegin gadagan edilenligi hem habar berilipdi. Habarçylaryň we çeşmeleriň aýtmagyna görä iýul aýynyň başlarynda Awaza tähatçylyk zowlagyndaky kenarlardan başga ýerlerde deňizde ýüzmek gadagan edilipdi. Şol suwa düşmek gadaganlygy hatda Türkmenistan üçin hem aşy yssyk hasaplanýan howa şertlerine gawat geldi.